Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gepleýär Adatlyk radiosi. Habarlar gündeligimizden diýersiňiz. Efirde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň ýaşullar maslahatyna gatnaşçylar ýurtda ilata mutýada ýeňillikli wagtdan berilýän tebii gazyň, elektrik energiýasynyň we suwuň mundan öýlek tölegli, pully bolmagyny teklip etdiler. Indi bizim ellerimiz uzadan yerimize yetip dur. Her bir masalanyň ýaşaýyşa yetmäge, ulağa edinmäge doli mümkinçilikleri bar. Kahraman arkadaşlarımız şonu görýärdi. Berilýän ýeňillikleri esasan hem tebii gazy, agyz suwuny, elektrik energiýasyny tölegler giýilse bolman durmaz. Bu teklibi ähli ýaşullarymız doli boldaýar. Türkmen medeniýeti mundan öňki ýaşullar maslahatlaryna hem şeýle tekliplerin edilendigini habar beripdi. Ýöne öňki ýyllardan tapawutlykda prezident Berdimuhammedow bu gedek ýeňillikleri ýatyrmak meselesiniň hökümet tarapyndan öwrenilmegini we degişli karara gelinmegini berdi. Ýeňillikleri ýatyrmagy teklip edýänler öz talaplaryny ilatyň durmuş ýaşaýyş derejesiniň madaly ýokarlananlygy, ikinji tarapdan mutçuluk siýasatynyň bazar ykdysadyýatyna geçmägi päsgelçilik döredýänligi bilen düşünýärler. Mundan öňki maslahatlarda şeýle teklip bilen çykyş eden ýaşullar mutçulugyň ýsarpaçylyga getirýändigini hem öňe süripdiler. Aslynda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryny halky gollamak üçin giýirilen ýeňilliklere gaýtadan seretmek, olaryň bazara geçmekde kynçylyk döredýänligi barada gurulun ilki prezident Berdimuhammedow tarapyndan hökümet maslahatyny edildi. Ýogsul häkimiýet başyna gelenine Niýazowyň ýolunda dowam etdirmek wada berdi we soňu bilen mut gaz, mut suw we elektrik siýasatynyň üstüne şahsy awtologly adamlara belli bir meçerde mut benzin hem etildi. Ýöne benzin mutçulugy 2008-nji ýylda şol wagtda çenli bir bulgur gazy suwdan hem ardan bolan benziniň 8 esse golay gymmatlamagy bilen utgaşdyryldy. Emma soň ykdysady kynçylyklar bilen baglykda 2014-nji ýylyň aprelinde mut benzin ýatyryldy. 2015-nji ýylyň başyndan bolsa benziniň wahy 60% çemesi gymmatlady. Mutçuluk siýasatynyň bazara geçirilmegini bökdüýänligi, biýsarpaçylyga we jogapkärçiliksizlige ýol açýanyny baradaky pikirler odal hem bardy. Emma ol pikirler öň garaşsyz ekspertler we hökümetiň tanqyçylary tarapyndan aýdylýardy. Emma türkmen häkimiýetleri bu ýeňillikler adamlar hakkynda edilýän arada hökmüne görkezýärdiler. Masal üçin prezident Berdimuhammedow Koloýda Germaniýada saparda bolup German kansleri Angela Merkel bilen metgot ýygynyna çykyş eden adam hukuklary baradaky soraga jogap berip Türkmenistanyny gazyň, suwuň we togyň mut berilýändigini aýdypdy. Türkmen lider ýaşullar maslahatyny neden çykyşynda ýurtdaky her bir jaý, her bir öý elektrik energiýasy, tebii gaz, agyz suw bilen mut üpjün etmek, ilat edilýän jemaat we beýle hyzmatlarynyň bahasynyň ujupsuz bolmagy biziň üçin adaty bir ýagdaý öwrülip garly diýdi. Ýöne prezident şül ministrler kabinetiniň vilayatlarda geçirilen göçme meclislerine ilaty elektrik energiýasy, suw, gaz bilen üpjün etmekde uly kemçilikleriň ýüze çykarlandygyny boyun alypdy. Adatlyk radiosi bu mesele boýunça okujularına ýüz tutdy. Türkmen ilaty ýaşullaryň aýdyşýaly guruplymy diýen soraw berdi. Yaş işsiz atlı okujumuz bu teklif eden ýaşullara ýüzlenip olary yaranjan atlanlar we lewaby daha şogda barıp görmediňizmi? Aç, işsiz 100 miňlerçe adamlary görmediňiz öýdýän epýär. Meretgelli atlı okujumuz bolsa Türkmenistanyň ilatynyň 70%-iniň garyplyk derejesinde ýaşaýanlygyny öňe sürýär. Özüm daha şogully bärik gelip göräýin owalary. Afrikadan tapawdy ýok. Halkyň 80%-i Türkiýede gul bolup işlemeli bolýan maşgallaryny eklemek üçin daha şogully meretgelli ýadýar. Ýeňillikleri ýatyrmagy teklip edýän ýaşullara käýnýänler başga da bar. Özüne Satfor tema diýip at beren okujymyz bulary marionetka edip ulanýanlar biziň halkymyzyň öňünde uly günä edýärler. Ýurdumyzyň geljegine öwüdün dogulup bolmajak ziýan edýärler diýip ýazypdyr. Gepleýär Adatlyk radiosi. Habarlar gündeligimizi habar Çema Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligi bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Liwap vilayatynyň Halac etrabynyň ýaşaýjysy öz owasyndaky durmuş şertleri barada Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Gelin häzir bu söhbetdeşligi dinläliň. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň owalarynyň özgerýändigi, täze binalaryň gurulýandygy barada türkmen mediýasy häli şimdi täze habarlar berýär. Öz owalaryňyzyň medeni sosial ýagdaýlary barada gurrun berýärsiňiz. Owamyzyň sosial medeni ýagdaýy barada aýdanmykda owalarymyzda kran çekilenok, suw ýok, öý telefonlary ýok, çekilenok. Owalaryňyzyň gaz, tok, suw ýagdaýlary nähili? Gazymyz, togumyz gowy, öň gowy dältinde bejerdiler.
täze transformatorlar goýdular. Gazlarymyň ýagdaý gowy, togumyň gowy. Ýol ýagdaýlaryňyz näme? Ýolum täze çekildi, ýolumyň gowy. Owanyň sosial media ýagdaýlary östürilse, biziň owamyzda da bir üns berilse, biziň owamyzda da nazar salınsa. Owada klub işleýärmi? Owa klubunda işleýän işgärler öýler açyp ýapyp işläne bolýarlar, ýöne konsertler, çykyşlara bolanok. Ýa-da bir ýerden teatr gelipdir, gowy konsert çykyş bar diýip owa adamlar şoňa baranok. Sport desgalary barmy? Sport desgalarynda näme bar owaňyzda? Sport desgalarynyň owamyzda hiç ýere näme ýok. Bir mekdep okuwçylar üçin olan daşary açyk meýdanda mektebde işlerde san turnik bar. Tamam bir voleybol setkasy gereklidir. Onam şu mektep saatynda owaň açyk wagtda çağlar oýnatýarlar, güýmeýärler. Gally günlerde beden terbiýe sapagy içerde geçilen. Owaňyzda sportda höwesek ýaşlar barmy? Köp owamyzda sportda höwesek ýaşlar köp. Top oynamaga, bükmäge, ýeňil atletika höwesek ýaşlar, oglanlar, gyzlar köp. Onu sonra nerede güýmenýärler, nerede bir şolar tälim alýarlar. Öz başdak owaň bir çetinde, açyk çägäň üstünde hiç ýyl şert ýok. Öýleri çyzyp, ýüp çekip, oýnap, top tepip, şeýdi we güýmenýärler. Owaňyzyň medeni ýagdaýlarynyň, medisina ýagdaýlarynyň pesliginiň sebäplerini ilat nämeden görýär? Şunyň sebäpleri näme diýip düşünýärler? Owaňyň medeni ýagdaýlarynyň pesligini owa adamlary yerli ýol başçylardan görýär. Şolaryň özü wagtynda alad etmeýändiginden görýärler. Şu ýol başçylar bir ýyllap işleýän ýol başçy bolýarmy ýa bolmasa şu ýol başçylaryň ýygy-ýygydan täzelenýärmi? Ýyllap işleýän ýol başçylar bolýar, ony ýygy-ýygydan täzelenip duranok. Şonda da işlänoklar. Näme bilen meşgul bolýarlar? Her kim öz aladasy, öz hojalygy bilen başagay ilata seretjek adam ýok. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylowanyň Liwap ýolaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjysy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosi. Habarlar gündelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geljek ýyl Türkmenistana geçiriljek prezident saýlawlaryna ilkinji gezek 3 partiýanyň, ýagny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyndan başga Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler agrar partiýalarynyň hem gatnaşjakdygyny aýtdy. Bir partiýanyň bäsdişigi ýurdun hem jemgyýetçilik syýasy durmuşyna täze mühim ähmiýetli öwüşün hem berer. Prezident bu sözleri Ýaşullar Maslahaty we Türkmenistanyň Mejlisi baş kanunynyň täze redaksiýasyny tasdiklanyňdan soň aýtdy. Mundan başga türkmen lideri ýurtda kabul edilen kanunlaryň dalaşgärleriň deň hukukly esasy hödürlenmegini, aýanlyk we açyklyk şertlerini wagt kampaniýasyny geçirmegini şert döredýändigini bellädi. Täze baş kanunyny ýurdun prezidentiniň möhületi 5 ýyldan 7 ýyla çenli uzaldylýar we prezidentlige kandidatyň aňry ýaşa bolan 70 ýaş çäklendirmesi aýrylýar. Bu täzelik daşary ýurt medeniýetyny Türkmenistanyň ikinji ömürlük prezidenti ýol açylmagy hökmüne habar berildi. Prezident Berdimuhammedow olarky ömürlük prezident Sapar Murat Niýazowyň tarpa taýyn aradan çykmagy netijesinde 2006-njy ýylyň aýagyna häkimiýet başyna geldi we 2007-nji ýylda alternativ kandidatlaryň gatnaşmagyna uralan prezident saýlawlaryna ýeňiji boldy. Emma tanqyçylar bu saýlawdaky alternativ kandidatlar diýilýänleriň şol wagt eýem döwlet başçylygynyň wezipesini ýerine getirýän Berdimuhammedow bilen deň mümkinçilikden peýdalanmagyny. Bu ýagdaýyň prezident Berdimuhammedow gaýtadan saýlananyna hem gaýtalananyny Türkmenistanyň adalatly we azat diýilip ikrar edilen ýeke saýlawyň hem geçirilmänligini aýdýarlar. Türkmenistanyň ýurtdaşynda döredililen hereketiniň başlygy Ak Muhammed Baýkanow Adatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşliginde Türkmenistanyň häzirki şertlerini hakyky bäsleşikli saýlawyň geçirilip bilinmejekdigini aýtdy. Awtoritarny rejim bolan häkimiýetde hiç açan köp partiýa bolmaýar, köp partiýa diýmek ol bir ýalansyz, ýöne halka anlamak we şoluk ol partiyadaky adamlar, oýruk taýlanýan adamlar ýa-da partiýanyň liderleri olar kutşo rejimiň guly bolýar.
Odolku tutsa Baýkanow Berdimuhammedowyň prezident saýlanan öňkü saýlawlaryna bolşýaly 2017-nji ýylda geçjek saýlawlarda hem käbir adamlaryň alternativ kandidat hökmünde görkezilmeginiň mümkinligini emma munyň hakyky bäsleşigi aňlatmajakdygyny sebäbi saýlawlaryň netijesiniň öňünden kesgitlenen boljakdygyny aýdýar. Baýkanowyň pikirine görä prezident Berdimuhammedow häzir dünýäde bolýan syýasy ykdysady wakalar bilen baglykda hakykatda demokratik meýilleri basyp ýatyryp, il özüne demokratik reforma geçirýän adam bolup görünmek isleýär we rejimiň ömrüni uzatmaga çalışýar. We şu rejimiň mundan beýle nähile bolsa yaşamak üçin şu rejimin şu taýyny ýöretmek üçin edilýän iş başga hiç adam däl. 2011-nji ýylyň iýulynda Aşgabatyň Aptalnak awadan Odolku Bilmeýin şäherine ok gerek ambaryny partlama bolup, adam hilakçylygy barada çykan habarlardan soň prezident Berdimuhammedow daşary ýurtlardaky oppozisiýa diýilýänleriň hem ýurda gelip saýlawlara gatnaşyp biljekdigini aýtdy we ýurtda hakyky bäsleşikli saýlawlaryň geçirilmegine umyt berdi. Emma soň daşary ýurtlarda ýaşaýan oppozisiýa wekilleri ýurda goýberilmän bu umyt hem puç bolup çykdy. Odolku Medeniýet ministri Gellimrat Nurmuhammedow bolsa 2013-nji ýylda Demokratik partiýany tanqid edip, syýasy herekete başlamakçy bolanyny neşekeşlikde aýplanyp 9 aýlyk mejburi bejerşi berilipdi. Onun öň Bähwit partiýasyny hasaba aldyrmaga çalışan bäherden aktivist Sadak Durdumuradow ruha sahana ýerleşdirilipdi. Türkmenistanyň häkimet başyndaky Demokratik partiýasy 1991-nji ýylyň dekabr aýynda Odolku Kommunistik partiýanyň bazasyna döredildi. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekaçylar partiýasy 2012-nji ýylyň awgust aýynda, Agrar partiýasy bolsa 2014-nji ýylyň sentyabr aýynda döredildi we olaryň dolanyrjy partiýany ol ýa-da beýleki meselede tanqidlany ýa başga pikir aýdany häzirçenli eşitilmeýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen Howa ýollary döwlet milli gullugynyň reislerine Orsiýet Federasiýasynyň howa giňişliginde hyzmat edilmegi bet ediler. Bu barada 14-nji sentýabrda Orsiýetiň Transport Ministrliginiň resmi web saýtynda çap bolan maglumatda edilýär. Şeýle-de bu maglumatda howa gatnaw hyzmatlaryny üçin edýän Orsiýetli provayderyň öňündäki saatlaşdyrylmadyk bergileriň bu ýagdaýyň döremegine sebäp bolandygy aýdylýar. Rosaviasiýa Türkmen Howa ýollary aviakompaniyasy Orsiýet Federasiýasynda howa hereketlerini guramalaşdyrmak boýunça döwlet korporasiýanynyň öňündäki bergileri sebäpli onuň Orsiýet Federasiýasynyň howa giňişligindäki ähli reislerine howa gatnaw hyzmatlarynyň 2016-njy ýylyň 19-njy sentýabryndan soň mejburi togtadylýandygy barada habarly etdi diýilip resmi maglumatda bellenýär. Habar berilişine görä Türkmen howa ýollarynyň uçarlary Orsiýetiň howa giňişliginden Aşgabatdan Moskwa we Sankt-Peterburga uçmak, şeýle-de Minske, Birmingham hem Londona transit reislerini amala aşyrmak üçin peýdalanýar. Şeýle-de Orsiýetiň Transport Ministrliginiň Türkmenistanyň howa şirketi bilen hyzmatdaşlygyna degişli çap eden bu resmi maglumatynda aýdylýasyna görä, Türkmen howa ýollarynyň Orsiýetiň asmanyndaky uçuşlarynyň durdurulmagy Türkmen aviakompaniýasynyň ýygyderli bolmadyk hereketleriniň netijesi bolup durýar. 2016-njy ýylyň dowamında Türkmen howa ýollary möhleti öten bergilerini doly saatlaşdyrmak boýunça garantiýa borçnamalaryny birnäçe edek öz üstüne alypdy. Başda transport kompaniýasy hyzmatlar üçin 27-nji awgustda çenli ýyzy süre 14-nji sentýabr çenli tölek borcuny öz üstüne alypdy. Emma kesgitlenen wagt möhletinde garantiýa borçnamalary berjay edilmedi. 14-nji sentýabrda Türkmen howa ýollarynyň bergisi 220 000 Amerikan dollaryna barabar boldy diýilip resmi maglumatda habar berildi. Şeýle-de Rosaviasiýa öz maglumatynda bar bolan problemanyň tiz çözülmegine umyt baglap, berginiň doly tölenmeginden soň ähli çäklendirmeleriň aradan aýryljakdygyny ma'lum etdi.
Türkmen Hova Ýollarynyň halkara hyzmatdaşlygyna degişli ozalky tejribelerine tin edilende bu kampaniýanyň geçen ýylyň tomsunda Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugy bilen arasynda hem dawa ýüze çykypdy. Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugy Türkmenistanyň Türkmen Hova Ýollary milli aviakompaniýasyna Kiýew-Aşgabat aralygynda uçuşlary amala aşyrmagy gadagan edip, Ukrainanyň we Türkmenistanyň ykdysady we medeni humanitar hyzmatdaşlygy boýunça bilelikdäki hökümet ara komissiýasynyň 2015-nji ýylyň 27-nji maýynda Aşgabatda gelen ulalaşygyna garamazdan Türkmen tarapynyň Ukrainanyň teklip eden Ukrain halkara liniýalary adly kampaniýasyna Kiýew-Aşgabat aralygynda uçuşlary amala aşyrmagy ruhsat bermänligini aýdypdy. Şeýle-de şol maglumatda Türkmen Hova Ýollarynyň Ukrain tarapyndan ähli zerur ruhsatnamalary wagtynda alyp, öz Ukraina bilen aradaky uçuşlaryny päskelçiliksiz dikeldenligini habar beripdi. Dünýäniň onlarca şäherine halkara uçuşlaryny amala aşyrýan Türkmen Hova Ýollary şu ýylyň awgust aýynda öz ýolagçylaryny iň köp garaşdyrýan şirket diýilip hem eglan edilipdi. Onuň Beýik Britaniýanyň London we Birmingham şäherlerine gatnaýan uçurlarynyň iň köp giza galýanlygy habar berilipdi. 2015-nji ýylda Skytrax neşri iň erwet diýilen bahany alan aviakompaniýalaryň 23-süniň sanawyny çap edip, Türkmen Hova Ýollaryny dünýäniň iň yaramaz aviakompaniýalarynyň hataryna girdipdi. 1992-nji ýylda esaslandyrylan Türkmen Hova Ýollary döwlet gullugy Türkmenistanyň ýeketäk howa kompaniýasy bolup durýar. Türkmen Hova Ýollarynyň uçar biletleri satylýan edarelerinde uly nowatlaryň emele gelmegi, bilet gytçylygynyň ýüze çykmagy, online bilet sewdasynyň kadaly ýoly goýulmanlygy bilen bagly ýagdaýlar barada häleşindi habar berilýär. Türkmen Hova Ýollarynyň işleýişi bilen bagly ýüze çykýan ýagdaýlar barada kompaniýanyň özünden maglumat alyp bolmady. 10-njy sentýabrda Türkmen parlamenti Türkmenistanyň 1-nji prezidenti Saparmurat Niýazowyň adyny göterýän bu kompaniýanyň kanun taýdan adyny üýtgetmegi makullady. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Gepleşigimizi Awganistandaky ýagdaýlar barada dowam etdirýäris. Awganistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň öňkü başlygy Rahmatullah Nabil Awgan güýçleriniň harby gurallarynyň uly mukdarda döwlet garşydaşlarynyň eline geçýäniňe hawatirlenme bildirdi. Awgan güýçleriniň ok ýaragyndanam jeňçileriň peýdalanýanyny ol öňe sürdi. De dumma dösat hem vi ranger az dismetim de dumma. Maşkestagi mere rukut mer. 2 aýyň dowamında Awgan güýçleri Demirgazyk Awganistanda 200-den gurrak hamwy kysymly harby tankyny we Ranger kysymly harby ulagyny elden berdi. Awgan harbylarynyň jeňçileri ok ýarag satan halatlaryna da duş gelmek bolýar. Bu ýagdaý harby serkerdeleriň başarnyksızlygyny gözeňine serýär. Milli bütegi hökümetiň ýolbaşçylygynyň arasynda hem özara oňuşmazlyk bar. Onun Awganistanyň halky uly ziýan çekýär diýip Nabil belledi. Wahdat milli masaýly odi çiýalyst mardum Afganistan. Awgan güýçleriniň harby enjamlaryny jeňçiler Demirgazyk Awganistanda köp basyp alypdyr. Badaxşan vilayatynda da Awgan güýçleriniň harby ulaglary Talibanyň eline düşüpdir. Onlarça harby tankyň we harby ulagyň jeňçileriň ýeçiligine geçendigini Badaxşan vilayatynyň häkimi Faysal Begzat tasdiklady. Ok deşmeýän harby ulaglaryň jeňçileriň kontrolunda bolmagynyň howply bolup biljekdigini häkim nykdady. تعدادی از وسایل تجاری قوات‌های امنیتی و دفاعی مبادل دشمن مفتیده بود. تو وسایل Welaýatyň Werdut we Yumgan adly etrabyny jeňçiler basyp alanda Awgan güýçleriniň harby ulaglary olaryň eline düşdi. Jeňçileriň elindäki pronly harby ulaglar we tanklar weýran edilmelidir. Şol ugurda Birleşen Halkara güýçlerinden kömek sorýar diýip häkim aýtdy. NATO asan we himayet qawati taqazo kerdin ki ona baýat Badaxşan vilayatynyň 11 etrabynda jeňçileriň hereket edýäniňi ýerli resmiler aýdýar. Köp ap atly etrabyna basyp almak üçin jeňçileriň alady edýäniňi ma'lum edýär.
Kop-Ap adlı etrabynyň polisiýasynyň howpsuzlyk boýunça adaratynyň başlygy Nurullah Kopynyň aýdysyça yerli jeňçiler bilen Tajikistanly militanlar etrapda toplanypdyr. Tajika taliboy daxili aburi baraý xudşon bari Tajikistan bas kenen ki faaliýetleri. Olar etraby basyp almaga synanýar. Jeňçileriň gözüňde tutýan esasy mendeli Tajikistandyr. Kop-Ap etrabynda jeňçiler harby merkez düretmegi planlaşdyrýar. Neşe gaçakçylar hem jeňçiler bilen hyzmatdaşlyk edýär dip Kopi bildirdi. Badakhşan vilayatynyň 28 etraby bar. Vilayatyň ençem etraby Tajikistan bilen çäkleşýär. Badakhşanda barýan tartyglygyň bekanun neşe dolanşygy bilen hem baglanşanyň bardygyny resmiler belleýär. Badakhşanda dağ magdanlaryndan hem jeňçileriň köp gazanjy edýändigini habar berýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu. Bütün dünya antidoping agentligine edilen soňky haker hüjümleri bilen sizi men Merdan Sariýew tanışdyrýaryn. Bütün dünya antidoping agentligi, ýagny WADA, türgenleriň ýene-de bir toporunyň maglumatlarynyň haker topor tarapyndan sızdyrylyp çykarylandygyny ma'lum etdi. Agentlik bu hüjümüňde şu hepdeniň başynda türgenleriň sagty maglumatlaryny sızdyryp çap eden sol bir rus haker topor tarapyndan amala asyrlandygyny aýtdy. WADA häzir 25 maglumatyň Amerikadan 10, Germaniýadan we Britaniýadan 5, Çekiýa Respublikasyndan, Daniýadan, Polşadan, Ruminiýadan we Russiýadan hem bir türgeniň sagty maglumatlarynyň internetde çap edilendigini aýdýar. Maglumatlar çap edilen türgenleriň 14-si Riýada geçen Olimpiýa oýunlarynda medally orunlary almagy basarypdylar. Tas gullugy Tanawdaky Rus türgeniniň boksçy Misha Aloyan bolandygyny aýtdy. WADA beýlik sportsmenleriň şahsiýetleri barada maglumat bermedi. Sızdyrylyp çykarylan maglumatlarda türgenleriň diňe terapewtik maksatlar üçin diýilip ulanan däri dermanlarynyň sanawy görkezilýär. Bu ýagdaýda adatça qadağan edilen dermanlaryň ikrar edilen medisina zerurlugy sebäpli ulanylmagyna ruhsat berilýär. WADA hakerlaryň bir kanun ýagdaýda kompýuter ulgamyna girip gurungy gidýän maglumatlary ele geçirendigini aýdýar. WADA hakerlaryň hüjümleri bilen agentligiň Rus hökümetiniň türgenleriniň kuwatlandyrjylary ulanmagynda eliniň bardygyny açandygy üçin özünden ar alynýandygyny öňe sürýär. Biz bu jenaýat hereketini ýazgarýarys. Biz Rus hökümetine ýüzlenip, munyň öňüni almak üçin elinde baryny etmegini soradyk. Dip WADA'nın baş direktörü Olivier Nigle aýtdy. WADA bu kiber hüjümi Eýipti 28 we hyýaly aýylar atly haker toporlarynyň amala asyrandygyny aýdýar. Maglumatlary ele geçirilen türgenleriň bir näçesi beýanat ýaradyp, onda medisina zerurlugy sebäpli kadadan çykma hökmünde ulanmagy ruhsat berilen däri dermanlary ulanandyklaryny aýdýarlar. Hyýaly aýylar haker topory beýanat ýaradyp, onda olimpik medallaryň nähil gazanylýandygyny görkezmek isländiklerini aýtdylar. Habarçymat Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Kenarımda lele vardır ya, durma düşün sanarına ley, gözleri